Ýene bir munkeraty keşi Mowludhany jeleselerde bar. O da näme bilýäňmi? Şular biz özlerine Nagyşbendi diýýärler şular. Sofçylyk bir gowy zat. Men-de sofi. Pir tutanyň aýby ýok. Piriň bir şerti ki şeriata muwafyk bolsun. Emma şular biz sofçylyk, pirçilik ýene bir zat diýip, şular özlerine Nagyşbendi diýýärler. Hany ki Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Nagyşbendi bola-bola küllen şu Mowludhanyň bilkul şuň öňüne geçmedi. Hanefi mezhebiň ulamalary şu awwaldan şu Mowludhanyň hakynda iki ruh bolupdyrlar. Bilkul red edenler bar. Aý bir gün tutjak bolsaň, şeraýtyna görä, jelese tutsaň tutsaň diýenler-de bar. Ki biz-de şony kabul edigili. Emma Imam Rabbani rahmetullahi aleyh, ki şular iki kepse Imam Rabbani, Imam Rabbani bin Nagyşbendi diýýär, şol birlenji jildinde 273-nji mektubynda Jedid çapyndan 616-njy sefesinde, 16-njy sefesinde we üçlenji jildinde 72-nji mektubynda 517-nji sefesinde küllen marahym şu Mawludhanyny bilkul marahymdan el çekmesin. Mahduma be hatyr fakir minsat ta sadd bab mutlak negerde. Şuna küllen öwne geçmelisin. Eger şu küllen öwne geçmeseň, onda bol havasam memnun migerden. Haheşatlarynyň yzyna çyp beren, haheşatlarynyň yzyna çyp beren adamlar Bu zatlardan el çekmeýärler diýipdir. Ki şuň gynansak-da, şu bir günäkärçilige barardyk.